İnternet adamı köp zat berdi. Kime bagyt berdi, kimleri derdi. O yerde görmek kıyın hakyky ýüzi, eşitmeye hasam kıyın hakyky sözi. Kimler özün baýdek görkezek bolar, kimler özün aýdek görkezek bolar. Kimler begense de senin agyňa yalandan aglayan smaylyk koyar. Kimler surat koyar hüýürmelek bilen, öýünde işlerden garran gelini çağalaryň güýmer heýgenek bilen. Kimler steak surata düşer, öýünde unaşam kardana düşer. Öň abraýdan tanarlar adamy. Niyet patbeşiklen ýardamy. Öýkölerdik dostlar ýafa gelmese. Inni öýköleýär laýyk goýmasa. İnternetde halktan gollanýan amma, haýry işler üçin ullanýan amma. Dostlar, bolýan bolsa arasyna bir pursat çyk tapyň. Dünýä getiren ejelen elini öpün. İçi gysan çağaçyklan, gyjyklan, geliniňizi bagyra basyp uzaklan. Jogap geler. Kanyp bolýan zat däller. Ol mehr, hyýal internet däller.